Şu zaman bir ulukon gahti gelipdir biziň başymyza. Bir ulukon huşk-sali gelipdir biziň başymyza. O-da näme? Gahtiýe namaz. Gahtiýe mesjid we jemaat. Gahtiýe bendigi ýegana Allahy Züljelala. Azalypdyr, gytalypdyr ýöne. Guryp barýar ýöne. Eý jawan dost, bir gürrüň aýdaýyn, begenersiň, hoş bolarsyň. Iki ýyllap däni ýurdumyzda ýagyn ýagmany şaly dogry ekilmedi dämi? Şaly ekilmedi, berenç, tugy bolmady. Şu mahal bir tükanda tug aljak bol, bir kilosyny näçä berer? Palança müň tümen berer. Bir öňçäk erjeşi ýok uçuklar dagda näçe müň tümen puly berip almaly? Şu birki ýyllykda däni huşk saly geldi. Birki ýyllykda däni şaly ýurdumyzda ekilmedi, tugy bolmady, gahty geldi, az mähsul elimize geldi. Şu az mähsulyň nagat gyýmaty ýokaryk galdy, nagat bahasy käneldi. Nagt gymmaty kän boldy indi tükanlarda. Eý jawan dost, agalan raha yşara kafis diýip düşünendirsiň. Her ýerde, her zamanda, her mekanda bir zadyň gahty düşse, bir zat azalsa, kemelse, şol azajyk zadynyň gymmaty artýar, şoň bahasy artýar, şoň ärzyjy känelýär dämi? Şu zamanda gahtyýa ybadat-la, gahtyýa sen ýaly bir imanly jawan-la, sen ýaly bir sakgally, börükli, akja köýnekli, sen ýaly şerigatyňa daýaw durup, şu zamanda tarykat bilen näni Allahy Züljelala ybadatlar edip, Allaň zikrinde gezip, Allany takdys edip gezip ýäs, sen ýaly jawan oglanlar gytaldy dämi? Erzeşiň käneldi musulman dogan. Sogabyň käneldi. Eý, ýylbe-ýyl, günbe-gün seň sogabyň we derejäň artyp barýar ahyryn. Ol adyna dykgat et. Şu mähelläniň içinde ýekeje sen däl jemagata gelýäň. Allaň ýanynda näjür ärjeşiň bolarka? Kyýamat güni Allah seni däni näme gyýmat bilen satyn alarka? Düşünmeli-ha bu gürrüňe. Emma indi şu öňe gitdigimizçe fesat, darganaklar gelipdir. Indi din tutan azalypdyr. Indi gahty ybadat bolupdyr. Indi seň okaýan namazlaňda, oturýan majalislaňda, indi sen tanyýan Subhanallah, Alhamdulillahyňda, goýýan börügiňde bar-ha, akja geýýän köýnegiňde, aýal doganyň urýan giresinde bar-ha. Bir sogaplar ýatyr musulman doganlar, sahabalaryň berilen sogaplar-ha. Sahabalara berilen sogaplar-ha, belkim şoň ellisi ýa ýetmişi ýaly sogap şu zamana gurulýan gireler, geýilýän börükler üçin berlip otyr. Şular az zat sanamaýlyň-ha. Ýöne men ýekeje özüm musulman bolanym bilen nirik ýetip boljak? Men sakgal goýanym bilen nirik ýetip boljak? Men mesjide gelenim bilen dini-yslam nirä ýetip biljek? Ýok. Bu darganykly zamanyň içinde, bu öýlere guşylar, mahwaralar dargadyp barýan zamanyň içinde, men ýekeje özüm guşyny arassalanym näme etjek? Ýok. Seň ärjeşiň galyp barýar. Allaň ýanynda nagadar-ha gyýmatyň, bahaň artyp barýar musulman walla. Ymam Rabbanyň zamanyndan şu kebi aýdanyndan 400 ýyl geçipdir-ha. Şo zaman aýdypdyr bereket öwrülip geldi we indiden beýläk günbe-gün şo bereket reňklenjek, indi güýçlenjek diýipdir. 400 ýyl geçipdir, nagadar bereket känelendir şo zamanada. Edilýän ybadatlar Hudaýyň rezaýaty üçin gymyllanylýarlar, güzeştler, afuwlar. Nagadar sogaplar artandyr. Ertir birigün, bir hepde, bir aý, bir ýyldan soňram nagat ybadatyň sogaby artar. Eý gönenli, eý gönenli, eý gönenli çagalar, dört-bäş ýaşyndaky oglan, ýene on bäş ýyl, ýigrimi ýyldan soňram däni jowanlygyna ýetip däni, şo zamanda şol fesady darganagyň içinde özüni saklabilse, nagat erjeşi käneler, nagat sogaby artar. Şu zamanda internet bar-da şu jamiany dargadyp barýan hemmäňiz bilýändirsiňiz. Internetiň näjüre dargadyp barýanlygy jamagany. Ýene-de näçe ýyl geçip gilmä geçip geçmäni şu Amrika betbagtyň bir ulukan pružeýe mahwara iýseýke internet aýrylypdy oternet jaýyna gelmeli. Bir mahwara-ýy raýgan pursurat-terin mahwara ki, asan dünýäň dört çetinden sen halan zadyň download edip alybermeli, asan mugt hiç bir besteý içine guýma gerek däl, şo zamandäki özüni guşylardan arassa saklan jowanyň erjeşi nagat bolarka Allaň ýanynda eý musulman doganlar. Biz aýat bize şuny aýdýar, Ýa eýýuhellezine amenu aleýkum enfusekum la ýadurrukum men zalle izehtedeýtum. Allaň hukmy tä kyýamata çenli ýörüp durmaly musulman doganlar. Özüňizi saklaň, özüňize gaýym duruň. Eger siz dogry ýolda gezseňiz, beýleki azyp-tozup barýanlaryň zereri, zyýany size ýetmez diýýär Hudaý Tagala.